Salam gaderli dostlar, mehriban vatandaşlar. Gomya deylemiz. Men bu size Word programması barada bulun vermekçi. Word programması bilişiniz ýaly iş edaralarını okuda ve beýleki mekteplerde giňden ulanýan bir Word programmalaryň biri bolupdy. Şonuň üçin kompýuter ulganyna täze öwrenmäge başlayan ýaşlarymyz üçin ve beýleki illeşlerimiz üçin bugün öz bilýän wagtymdan gurulun vermekçi. Belki bilýänsiňiz ýa-ni benim bir ýandan ilk başyndan başlaýan çekdeki diskçiň suraty bu. Faýly belli goýmak, sahrany etmek üçin, ýadyny saklatmak üçin bu ikinji görýäniňiz bir edilen hereketi ýygyna gaýtarmak üçin mysal üçin salam diýip ýazýas, salam dostum we şu soňky ýazylan hereketi ýygyna gaýtarmak üçin şu peýdalanýar dostum diýip ýazylan aýrylyň ve yeni onun sağ ýüzünde yeni bir strelka peýda bolýar. Onu bassaň yine ýygyna dolanýar. Bundan başga da indiki hereket fail ýazysyna geçýär. Fail ýazgysy görüşiniz ýaly esasy faýlyň baş birinji sahypasyna geçýär. Berde yine täze fail döretip bolýan ýa başga bir Word faýlyny açyp bolýar berde şu döredilen faýlyň guruluş hakynda gurulun berýär. Ýerde näme edýär razmer gowulny sahypasynyň sany, sözleriň sany we näçe wagt açyk duranyň hakynda we beýleki maglumatlar berýär. Awtor hakynda ýene beýleki maglumatlar. Bundan başga da ýene sahranypdy diýen bilýäňiz. Ol bellemek üçin onun aşağına sahranyp kağıt bassaň faýly kompýuteryň içinde bellik edýär we nira bellejekdigini görkezmek üçin mysal üçin sen ora boş stolda goýjakmy ýa başga ýerlerde goýjakmy şonu peýdalanyp bolýar. Peçat printerде peçat edip bolýar we doğrusu ondan aşağı kategori bolýar diýen. Gelin esasy bölme geçelim glavny esasy. Bunu görüşüňiz ýaly Times New Roman ilki eger bu sözleriň şriftini ýetmekçi bolsaňyz Times New Roman bu şriftiniň ady ýene başga da kän görnüşler bar. Eger näme gilediňiz derse özüňiz öz isleňizde ora ýetip bilýäňiz ýene dokument işlerini köp giňden ýaýran görnüşi Times New Roman. Bu görýän sanyňyz bu şu hatyň sözleriň ulguny kiçiligini kesgitleýär. Oldy kiçiltip bolýar we isleňizde ora. We bu ýerden hem nähile we göçäkiňiz bilen almak üçin kap goýuly amatly şertler. Bu görýän sanyňyz, bu görýän knopkaňyz bu sözleriň birinji harpyny uledýär we galanyny kiçiltýär edil sözlerindäki ýaly. Bu ikinji basyp görkezeli hemmesini baş harplerle setr harp bilen edýär. We ýene beýleki görnüşler bar, hemmesini baş harp bilen ýazýar. Bundan başga da hemme sözleriň birinji harpyny baş harp bilen ýazýar. Gelin giňişleýin köprak söz alalım sizden. Info täzeleri. Bu internetten alınan makala täze coverlary. Gelin şunu oňaralım. Edilen dokument işlerini näkýaly. Bunu oňarmak üçin hemmesini belli edýän şriftini ýetmek üçin isleseňiz myşkan kömegi bilen belli edip bilýäňiz çanjyň ýazany. Eger hemmesini belli etmek isleseňiz o amatly knopka bar. Ctrl A bu tekst sözleriň hemmesini belli edýär. We belli edeninden soň şrifte basýar, ýa-da ýa-da we ýetýär. Eger nähil ulguny ýaratsa, bunu kiçiltip bilýäňiz. Bu ýerde bundan başga da bu setirçiklerin suraty var. Bu birinci setir
hemmesi sizin o hat yazılışalı gidiyor bu. İkinci bu listin ortasına koyuyor. Ortasına sağlaya hemmesini. Bu listin şeklini geçiriyor. Eğer belki biliyorsunuz titulnik list. Вот durly referat ýazanygda belki dokument işlerini ýazanygda mugallimyň adyny ýazýar, adyny grup nomeryny ýazmak üçin peýdalanýar şekilde titulnik listini bu hem çep ve savydyny deňleýär bu nagoşyny ýaly savy çep deňleşýär kitaplardaky ýa belki dokument işlerini ýaly kursowa işlerine şunu ýaly edilýär. Bul görýän knopkany aralyk setirlerin arasyny ulartýa akseltýa öz islemine görä dokument işlerine köplenç eger käbir maglumatlar sahypalaryň köp ýa bolmagyna garaýan eger köp edesiňiz gelse eger ýazmanyňyza tapylmasa öz peýdalanýyny we beýlekler hem şoň ýaly köp maglumatlar hem peýdalanýar. Bir ýarynda bolýan aralygy adys giňrak ýöne bulan talapdan daşyna çykan okadiýan. Indi bundan başga-da ýene näme bar aýtmana. Ýene esasy mysal üçin täzelikler diýeli täzelik diýip at goýulşymy. Bunu at goýmak üçin ortadan mysal üçin ortadan goýmak üçin goýsak. Bunun üçin täzelikler diýip ýazýas. Ýa-da bu J harfı bu J harf goýulýar haty karatýar. Mysal üçin täzelikler ýazýar. Täzelikler. Bundan başga-da nähili her hili görnüşde bolýar aşaňsyz bolýar islesen. Buların öz ýerine gerek ýerler bolýar. Eger bu harfy goýulanmak üçin mysal üçin birinji setir alaly. Bunu goýulanmak üçin galgan klawiş ulanýar. Bu klawiş kompýuterlerden köp iş çalışýanlar hemme şeýle amatly. Bunu goýulmak üçin mysal üçin şunu men goýulçylyk bolsam Ctrl B basylýar. Ctrl B basýan goýulýar. Bellik eden ýerim. Eger hemmesini bellik etjek bolsam hemmesini bellik etjäň ýerine basýan. Bundan başga ýene de bu komandany eger ýadyňyzdan çykarsam ýa beýlek komandalaryň nähili mysat görnüşde galgan klawiş bilen işleşmek isleseňiz şonuň üstüne bu strelkany eltýäňiz özi aýtýar haýsy näme basmalygyny. Şo berde peýda bol Ctrl B. Ve beýlek ýene köp taraplar bar. Ýene näme? Ýene de bu ýerde buna haty owadanlamak üçin bunu köp reklamalarda ýa beýleki wagtlarda peýdalanýar dokument işlerine kän peýdalanýar bu. Nähili bu daşynyň reňkini ütködýär. Ýene kolego ten kolegosyny ýatak bolýar ýöne ýataksyny bilse. Bu garşylyk öwüşgüni ýa-da garşylyk öwüşgüni. Ýene de kän her hili edesiňiz gelse öz isleňize görä görüşdirip bilýär. Ýene näme bul hatyň daşynyň reňkini ütködýär görüşmegi ýalnysal üçin. Men şunu ütkötmek sordan bellemek sordan. Molnor şeýle bellik edýärler. Eger ýalňyş bolsa ýene uzak turda şunu ütkötmelik, şutaýyn ütkötmelik görkezse şunu ýa belli edýärler. Ýene aýyrjak bolsa net swetde oýan ýok swetde. Bu bolsa bu harflaryň reňkini ütködýär. Mysal üçin bu saryny aýraly. Gelin şu harfyň täzelikleri baş adynyň reňkini ütködýär. Nähili reňkde bolsa goýjak mysal üçin göw reňkden ýa gowy reňkden şu bu ýerde peýdalanýar. Bundan başga-da ýene näme bar aýtmaly badymy. Bularam şol
şriftini yine beýlek zatlaryny özüň düzüp bolýar her hili ýagdaýda eger bu taýym onu şeýle edeceksin ýerde düzüp bolýar. Ýene bir bella kesmeli gowatlarymyň biri. O şutaýda gözlemek barşy gözle eger gazgın klawişine basanynda Windows F bolýar. Windows F basylýar. Yok, Ctrl S. Windows S'de Ctrl S basylýar. Şunu gözletmek üçin. Gelin görelim. Mysal üçin näme gözletjek? Studentler bu gözle uygulamalarını bir-birine test geçilenine beýlek ýagdaýlarda kömek edilenine ulanýar. Testin jogaplaryny ýazýarlar we test geçilýän wagtynda şonu tapmak üçin ýa-da ýene beýlek ýagdaýlarda ýa-da gerek söz tapmak üçin mysal üçin avtomobil sözüni gözleýär. Bak, görüşümüz ýaly. Berde ikisam jogap tapyly biri. Görüşümüz ýaly eger ikinji numara görmek üçin aşağı basylýar. Men şunu bilen şu videomy tamamlaýan. Mr. Dinlänmeniz üçin sag bolun. Ýene de näme teklipleriniz bolsa, näme gyzyklanmalaryňyz bolsa, ýene de testlerlerde ýazyp bilersiňiz. Indiki videolarda görüşençe sag bolun.